Assalamualaikum diýganlar. Bugünkü günde biz ösümlük dalasındabız. Bugünkü günde köpdegen diýganlarymyzdın 2025 ýylda bede egip, oktolgon treski bedelerdi egip alışda. Videomu körgenler özleri jakşı oşondoyga papal bolgon bolsa özleri aytyp beret. Oşonduktan bir eje reklama kılıp çıgat, bir artist reklama çyksa ele şat bar, al bolat özüňörde dele ayıp bar da. Men sizlerge million jol aýdyp atam. Diplomu var, sertifikat emas, diplomu var yerden, diplomu var agronomlardan tabar alsaňar hiç kaçan küýbeysiňer, Huda kalasa. Oşo sizler menen mena bölüşüp koyun dedim. Uja 5-nji orunda bu. Munagu jerge biz bede bergenmiz de uruktu. 2024 ýyly bergenmiz. Muna görtasaňar da kanday bede muna. Bunun canına hazır kanday görüntat bilbeyim telefonda. Birok canına gelseň bu bedege suktanasaňar da. Даже bir-birinin nemes körбөйт, görüntat da bir-birinin jabıp kalgan. Tureskinin çını original urugu dese bolot da. Bıyılgı ýylda köpdegen diýganlarybız öte köp kıynalyp kalaşyp çynlygynda ala çykyp bedelere. Oşonduktan işenişli жерден alam deseňer bedeni. Barganda dele uruk, liboy uruktu, liboy darın da. Bar birinci diplomu suragaly. Diplomunu açıp körgüle 4 ýyl 5 ýyl okuganby. Oşonda жерден alsaňar hiç kaçan diýganlar küýbeysiň. Gaýra oşo nerseni sizlerge aýdyp atam. Birok aýyp özüňörde dele bar. Diplomu jok bolsa da bir artist reklama kılsa dele bar, alıp altasaňar. Sizler men Şehzat Beknazar, agronom. Huda kalasa sizlerge köpdegen videolardy berişem. Assalamu alaikum.